Men sana gün-günden höwürüp barýan. Görmesem bu ýürek oňmajak ýaly. Sen sadyk guluňa ögürilip barýan. Ömrümi sen bile soňlajak ýaly. Sensiz maňa gyzagy ýok bu dünýäň. Gyzagy ýok sensiz geçýän günleňem. Duýgulam seninki, sen meniň dünýäm. Daşlaşyp ýaşamak kyn eken menen. Ömür çäkli. Sen dünýäni geňleme. Menzillerde mehrimidi gaharaly. Gıýbatlary, görüpleri diňleme. Biz kim bolsak, şonluğumza galaly. Sensiz maňa gyzagy ýok bu dünýäm. Gyzagy ýok, sensiz geçýän günleňem. Duýgulam seninki, sen meniň dünýäm. Daşlaşyp ýaşamak kyn eken menen.